Assalamu alaykum Türkmen portalynyň mehriban tomaşaçylary. Biz bilýär elbetde häzir jüwde telefon bolsa adam hiç ýerde adaşmaýan belli bir derejede. Öň barp görmedik ýerine gidäýände derrew karta gelýär we derrew nirenet parmallygyny telefonyň üstünden bilip bilýär. Ya biri bilen jaňlaşyp salgysyny alyp bilýär. Dogry, internetde de näme tapylmajak zat ýok. Häzir internetde ulanyp bolýan kartalarym babeller derejede. Man garap adaşyp gitjek gumaryň ýok. Ýöne bir döwürler kartanyň ýok wagty adamlaryň başga iklimlere aňyrda dursun. Öz ýaşaýan ýerinden çal aňyrrakdan näme bardygyny anyk bilmeýän wagtlarym bolupdyr. Kyna. Meselem dağın aňyrsynda näme bar? Inniki owa ýetmek üçin näçe ýol ýöremeli? Ýanynda näçe günlük ýer içeriýal zat bolmaly? Ýol ogruny akyp ýatan çeşme barmy? Birden suw ýetmese näme? Şu sowallaryň hemmesi jogap tapylýança adamlar bir giden kötençlik döretdi. Ta ilkinji kartalar döretilýänçe. Olar açan peýda bolupdyr. İlkinji kartançydan kim? Bu sowallaryň anyk jogaplar mehribanlar adaty bolýar. Ýöretisiň üçin Türkmen portalyň bilesin gelýär gepleşigine başlaýar. Ademy döwürlerde adamda dentek gowukdan çykmaka gowugyň diýwarlaryny ilkinji suratlar bilen bezetdir. Şol suratlaryň içinde ilkinji kartalarym bar eken. Bu kartalar ýöne köýje çyzgylardan, suratlardan düzülipdir. Özlerim şol döwrüň adamlarynyň ýaşaýan ýerleriniň taş döwrüni görkezýän eken. Köne döwürlerde adamlar ýeri togaluk däl tekiz diýip asaplakdyr. Tekiz ýerin kartasam çyzypdyrlar. Şonuň üçin hem ol ýalňyşlyklardan elbetde dogry. 1930-njy ýylda Iragyň Kirkuk şäherinde töwereklerini alymlar toýun bölejigine çekilen kartan tapdylar. Kartada iki depäniň arasyndan geçip gidýän derýa çekilipdir. Onda hatlardan çen tutsaň kartada Azaly atly bir adamyň mülk ýeri görkezilipdir. Bu karta biziň ýamymyzdan öňki 25-24-nji asyrlary değişli. 1899-1907-nji ýylda bolsa alymlar gadymy Mesopotamiýanyň dini merkezi bolan Nippur şäherini gadywatyr işlerini geçirenlerine ýene bir kartan tapdylar. Olam bir toýun bölegine çekilipdir. Kartada şäher diýwarlary, derýalar, ibadathanlar görkezilipdir. Bu karta biziň ýamymyzdan öňki 1400-nji ýyla değişli diýip hesaplanýar. Dünýäde ilkinji resmi kartada toýun bölegine çekilipdir. Alymlaryň pikirçe onu biziň ýamymyzdan öňki 8-nji asyryň ahyrlaryna, 7-nji asyryň başlaryna gadymy Babilonyna döredipdir. Kartada ullukan tegelek çekilipdir. Onuň orta arasynda da Babilon görkezilipdir. Mundan başga da tegelegiň içinde Assiriya, Urartu ýaly bir topar şäherler ýerleşdirilipdir. Tegelegiň daşynda bolsa Azy derýa diýilip, atlandyrylan suw akyp geçýär. Babilonlylar ummany şeýle atlandyran bolaýmagy elbetde ahmal. Azy derýanyň gyralaryna 3 burçluk şekilde 7 sany ada ýerleşdirilipdir. Gadim Misirliler kartan toýun böleklerine däl papirusy çekipdirler. Papirus agar hemde kiçik toýun kartalaryna garanyňda ulanmagy has amatly bolupdyr. Ýöne ol uzak saklanyp bilmän ýyllaryň geçmegi bilen köýnelip pytrap gidýär eken. Misirliler biziň döwrümizde gelip ýeten iň uly kartasy Turiýanyň muzeýinde saklanýar. 3 metre golay papirus kagydyndan warat bu karta biziň ýamymyzdan öňki 1150-nji ýylda çekilipdir. Onda Nubiýanyň altyn känleriniň ýerleşýän ýeri, owalar, ýollar, Amonyň ibadathanasy görkezilipdir. Altın källeri kartada gyzyl renk bilen renkläpdirler. Bu biziň döwrümizde gelip ýeten iň gadymy geologik karta bolupdyr ýani. Gadymy Greýaçyda ilkinji bolup kartaçydan gadymy Grek felsepeçisi, ýani beýik filosofi Anaximander Miletli bolupdyr. Bir gün olsa ýagdaýda kagydda yer ýüzüniň suratyny çekip görkezseň, adamlar ýola çykanyna olara uly kömek bolardy diýip pikirläpdir. Anaximander'ın döwründe yer tekiz hesaplandyr. Kartan çekenne alim diňe öz ýagdaýdan gören zatlaryny kagda çekipdir. Şonuň üçin Anaximander'ın kartasyna laýyklykda yer ýüzünde diňe Ýewropa, Aziýa hemde Liwiýa bar eken. Olaryň arasyny iki tane derýa, iki tane deňiz bölýär. Bu 3 döwletiň daş döwrüni bolsa epet umman bilen goşup. İşläjek. Anaximander'ın kartasy şäherlere ýurtlaryň arasynda aralygam görkezmenler. Şonda da ol alymyň ösmegine uly goşan goşupdyr döwrüne. Gadim alymlar köpse bu kartany öwrenip, onuň üstüne ýetiripdirler. Grek alimy asman bilen zeminiň serketini göz diýip atlandyran. Dünýäni 4 tarapy bölüp, olaryň demir gadyk günorta günnor hem gün matar diýip kesitlen ilkinji adam. Biziň ýamymyzdan öňki 4-nji asyrda Aristoteliň şagirdi Descartes kartanyň orta arasyndan çyzyk geçiripdir. Biziň ýamymyzdan öňki 3-nji, 2-nji asyrlarda ýaşap geçen grek matematik Eratosfen bolsa ol çyzyklar hasam köpüldüpdir. Ol kartaň ýüzüne deň aralykda geçen bir neçe paralel çyzyklar çyzypdyr. Bu çyzyklar adamlara özleriniň nerdedigini kesgitlemäge şeýle barmaly ýerlerini çelle aralygyň bolman tahminini saplamaga kömek edipdir. Mundan başga da Eratosfen yer togalagynyň radiusy
radiosyny hemde daş töwereginiň uzaklygyny çen bilen asaplapdyr. Alymyň asaplamalarına görä ýeriň radiusy 6287 kilometrden, daşy bolsa takminan 43000 kilometrden ibaret eken. Aslında bolsa ýeriň radiusy 6371 kilometr, ýakyn dogry. Ekwatorial aýlagy 40075 kilometr, merdian aýlagy bolsa 39930 kilometr deň. Gara eratosferiň asaplamalar ýeriň äzer kölçeglerine gaty golay bolupdyr. Onuň kartasy şäherleriniň arasyndaky aralygy takminan görkeden dünýäde birinji karta. Munyň üçin alim Aleksandriýa kitaphanasyndaky ilmi işler öwrenip kirhili barlyklar geçiripdir. Ilkinji bolup dünýäni howa zowlaklaryna bölenen eratosfer. Ol iki tany aramlyk howaly zowlagy Demirgazyk we Günorta polisden ýerleşýän sowuk ýerler hemde ekwatoriň ýanynaky tropik guşaklygy görkezipdir. Siz telekeşi, önümü öldürüyor. Siz telekeşi, önümü öldürüyorsunuz. Ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü oluyor. Onun için en neticeli olsa sosyal torlarda koyulan mahabatlar. Dünyanın istenip günceğine adamlar internetin üstü bilen sizin mahabatınızı görüp bilerler. Türkmen portalam size şeyle neticeli mahabat hizmetlerini ödürleyen. Siz bu saytın en meşhur gepleşlerini öz mahabatınızı yerleştirip bilersiniz. İsteyen suratınız, isteyen yazıyınız. Haberleşme için maglumatlar, hemmeti isteyen gepleşinize koyulur. Türkmen portal, neticeli mahabat platforması. Gollanma diýen almy işini ýazypdyr. Oňa goşmaça gollanma hökmünde de dünýäniň kartasyny çekipdir. Şol kartada paralleller bilen merdiýanlar görkezipdir. Alim özüniň bilýän 8000-den gowrak ýerini kartada ýerleşdiripdir. Umumy kartadan başgada Ptolemey, Ýewropany, Aziýany, Afrikany görkezden 26 sany karta çekipdir. Ptolemeyň kartasy hemmede jikmejik görkezse-de onuň içinde güdük ýalňyşlyklar bar eken dogry. Onuň sebäbi eratosfer ýeriň daşynyň uduýlugyny takminan dogry kesitdese-de ýene bir alim Poseidony onu kiçeldip 4den meýerini dagy aýrypdyr. Ptolemey hem kartany bu ýalňyş maglumatlary esaslanyp çekipdir. Şonuň üçin hem kartasy ol meşhurlyk ýe bolup onuň çeken näçe asyrlap ullanılypdyr dogry. Riwayatlere görä şol kartadaky ýalňyşlar sebäpli Christopher Kolumb Hindistana gitmäge ederek başga ýere ýüzüp iň soňunda da Amerikany açypdyr. Bähit bolsun diýler. Gadymy Hytaýda biziň ýamymyzdan öňkü 4-nji asyrda da karta çekilýär eken. Çin şahlarynyň guburuny gazy atarşy işleri geçirilenine 7 sany karta tapypdyr. Olar agaç tahtalaryna gara fiýa bilen çekilipdir. Kartalar biri-biriniň üstüne getirip biziň döwrümizde gelip geçen iň gadymy ykdysady kartaga saplanýar. Hytaýyň bar ýerine ýüpek emmaýetdi. Biziň ýamymyzdan öňkü 3-nji asyrda kartalar ýüpek matalaryň ýüzüne çekipdirler. Kartalaryň geometriki gözenekleri Hytaýda en çemi asır bäri ulanylýar. Şol gözenekleň söýlen kartanyň gurumyny sazlamagy başaran ilkinji adam 274-271-nji ýyllarda ýaşap geçen jemgyýetçilik işleriniň ministri Pey Sewell. Indi bolsa biziň üçin iň bir buýsançly maglumatlaryň biri mehribanlar. Dünýäde ilkinji renkli kartany türkmen alimy Mahmud Kaşgarly çyzypdyr. Onuň türkmen diliniň iň gadymy sözlügi bolan Diwan Lugat at-Türk adly eseriniň bardygyny elbetde hemmemiz bilýär. Türki dilleriň sözlügi diýmeyi aňladýan bu kitapda türki halklaryň söz baýlygy açylyp görkezýär. Mahmud Kaşgarly türki halklary hakda şunça gurrun beren soň olaryň nerede ýaşaýanyny kitabyny görkezip gelipdir. Şol maksat bilen hem alim ýörüýti dünýä kartasyny çyzypdyr. Bu karta eseriň 22-nji we 23-nji sahypalaryna ýerleşýär. Mahmud Kaşgarly öz kartasynyň orta arasynda şol wagtlar güllep ösen taryhy Balasugun şäherini ýerleşdiripdir. Alimyň kartasyna seredende onuň ýeri togalyp görkezenligini görmek bolýar. Mahmud Kaşgarly ilkinji renkli dünýä kartasyny çyzan bolsa, onuň döwürdeşi Abu Reyhan Beruni 22 ýaşynda ilkinji dünýä globusyny ýasapdyr. Demek, şol döwürde gadymy türkmen alimlary eýýäm ýeriň togalykdygyny anyk bilýän ekenler we şeýle açyşlar döretipdirler. Kaşgarlynyň kartasynyň üstünde işlen alimlaryň aýtmagyna görä bu kartada ilkinji gedek Ýaponiýa görkezipdir. Bu ýurt kartanyň günnogoruna bir ada hökmüne çekilipdir. Ol Çaparka diýilip adlandyrylypdyr şol döwür. Mahmud Kaşgarly öz eserinde gaty uzakda ýerleşýärligi hem olaryň arasynda haýwatly deňizleriň ýatanlygy sebäpli Çaparka halkynyň dilleri bize näme tanış diýip belläp geçipdir.
Yaponiýanyň ilkinji kartada Kaşgarlydan 3 asar soň bir Yapon alymy tarapyndan çyzylypdyr. Diwan Lugat at-Türk eserine renkli kartada her renkin öz manysy bolupdyr. Onu diňizler ýaşyl, derýalar gök, dağlar gyzyl, şäherler bolsa sary renkler bilen görkezipdir. Kartada Ceyhun ýagny Amy derýa, Seyhun ýagny Sır derýa, Horasan, Mangaşlak, Oğuz ýurdy, Gypçak, Jent, Karedym ýaly geografiki atlaram bar. Mahmud Kaşgarly bu eserini ýazyp bolandan soň 1077-nji ýylda Abbasi halifi Abulkasym Abdullah ibn Muhammed Muqtadi Bemrullah sowgat berýär. Eserin ýekete gol ýazma nusgasy İstanbullu Millet Kitapxanasyna saklanýar. Köne döwürlerde entek kartalar çap edilmänkä 50 sünnälen çekipdir. Olar gaty gymmat bolan soň barly adamlar kartalary haly asan ýaly diwarda nasy öýnüp edetdir. Häzir kartalan ýokarsyna demirgalyk ýerleşdirilýär. Ýöne bu hemişe beýle bolmanlar mehribarlar. Gadymy Hytaýda ýokarda gün orta, Araplarda gün nogor görkezipdir. Kompaslar oýlanyp tapylan soň hemme kartalaryň taraplary amakly diň diýip basadypdyr. Garaz jemle waýdanmazda gadymy adamlar karta düzmek üçin asmanyna ay ýyldızlary öwrenipdirler, seýahatçylaryň gurrunlaryny diňläpdirler. Ýöne ýeri ýokardan synlap bilmän soňlar olaryň düzen kartalar takyp bolmandyr. Şol nätakik kartalary döretmek üçin gaty köp ýyllar gerek bolupdyr. Häzir emelik hemralaryň tehnologiýasynyň kömegi bilen dünýäniň kartasy takyp şekilli. Ýöne alymlar şu wagt içerli ummallaň düýbüniň anyk kartasyny döretip bilen oklar. Hatda biziň döwrümizdiň ösen tehnologiýalary üçin bu gaty kyn iş. Ýöne garaz şol urda işlenýär. Meselem täzirlikde alymlar ummallaň çoğulugynyň boyu 2500 metr ýetýän 20.000 sany dagy tapdylar. Ine mehriban ýerleşler, edil watandaşlar kartalar hakynda kemside ýetirmek üçin gyzykly we ajaýyp maglumatlanmaçylardan ibaret. Gepleşigimiz siziň göwnüňizden turandyr diýip ümid edýäs we onu jemleýär. Siz bol telmadan biziň bilen, ýani Türkmen portal bilen aldyk. Ondan hem mehribanlar ýenek güllerde, ýeneki gepleşiklerde görüşýänçe elbetde hökman suratda bizden daşlaşmaň we özüňize goýjak.